Ey Müslüman doğallım, Hudaý Tebaraka we Taala tamamy insanlara dislap näme diye iman buyuruyor. İman getirin diýipdir. Amantu billahi we malaikatihi we kutubihi we rusulihi vel yevmil ahir vel qadara hayrihi we şerrihi min Allahi Taala vel ba'th ba'dal maut. 7 däne imana getirmekliňiz siziň boýnuňyza lazım diýip Hudaý Taala destur berýär. 1. İkilenjisi, hop imanyň etegine girenden soň İslam kanuny islamy icra etmeli bolarsyň. İslamyň bernamasy bardyr sen üsüňde, sen zendigiňe bir bernama rizi edip goýanlar hoşluňa, narahatyňa, şadyňa, gamyňa, gussaňa, tijaretiňe, toýuňa, başga ýeriňe, musaferetiňe. Lehze be lehze sen zendigiňe bir bernama bolup duran dini islamy öz zendigiňde icra etmeli bolarsyň diýip islamy buyurýar. 2. Emma üçüncüsi, ýene bir zat biziň boýnumyzda bar. İman, İslam, üçüncüsi ihsan diýip aýdylýar. İman getirenden sonra İslam'ı kamil riayet eder ýa-da Hudaý Taala ihsany buyurupdyr. İhsan bir zat. O da näme? En ta'budallaha ka'annaka tarahu fe illem tekun tarahu fe innehu yaraka. Sen qymalasan zendigiňde çigiýe bolsan, çigünniz bolsan, çy ahunyň ýanyna bol, çy mollaň ýanyna bol, çy ýoldaşlaryň ýanyna bol, çy zinanyň ýanyna bol, çy kafiryň ýanyna bol, çy musulmanyň ýanyna bol. Hemişe Hudaý Taala hazır o nazir meni tamamy etýän işleme ýetip daşıma yetik bolşy ýalyk beterden beterrak içime yetik diýip şonu hemişe piýada etmeli. Farzlarçy. İhsan bilen zindigi yetmeklik musulmana lazım da. İman getiripdir Hudaýa şükür. İslam icra etýäňiz Hudaý Taala köp şükür. Emma ihsan mertebekde barmalylar. İhsan bilen pellekde minmeli bolýar. Kan musulmanlar günahkar bolýany, kan adamlar zindigisinde ýalňyşyp din İslamyň nurunyň etek düşýäni, daşalýanyň illeti ihsan mertebeni icra etmeýär. Hudaý da badyr haş ýaşap berişimizde diýip Hudaý Tebaraka we Taala öz hemme insanlara ittilasy badyr barada tamamy alam jahany musallat ittila-i kamil badygyny Qur'an-ı Kerimde aýtdy. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Ve indehu mafatihul gaybi la ya'lamuha illa hu. Hudaý Taala aýdypdyr, görünmeýän zat bolsa hemmesini bilýän men diýipdir. Açary men elimde. Ve ya'lamu ma fil barri wal bahr. Näçe min kilometr bolan amyk okyanuslaryň eterinden habarym bar, çölden bolýan bolsa ondan habarym bar diýipdir. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Hatta şu bağlardan tek betek ýafraklar gaçdy, şondan habarym bar diýipdir. Dünýäňde nägat jengel bar. Her bağın her waragy gaçasyn diýipdir. Men ejadam bolmasa şo gaçmaýar diýipdir. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Hatta şu bağın ýafraklar eleki görýäňiz. Men öz wagymdan habarym ýok, siz öz wagyňyzdan habaryňyz ýok. Solup duranlar, duýup duranlar, hatda meýwasynyň sanyny bilýäsmi? Bilmeýäs. Emma Allah Taala näme diýär? Hatda şu Riesbergli bağlar bardyr, şoň ýafraklar gaçýar, şondan da men habarym bar diýipdir. Wala habbatin fi zulumatil ard. Hatta garanky ýerlerde ýeriň eteginde dikiz bilen azal bilen ekin ekýäňiz diýipdir. Etegine bu agyrjyk, bugdaýjyk bir zat ekip goýýaňyz, tek betek her däne näme ýagdaýda ýatandan habarym bar diýipdir. Müňlerçe hektar ýer ekilýär. Nagadar tollap ýeriň eteginde bugdaý arfa goýulýar da, kişaberzi edilýär. Allah Taala näme diýär? Tek betek şu ýeriň eteginde ýatan bugdaýlaryň habarym bar şolaň ýagdaýlaryndan. Boljakmy bolmajagyndan diýipdir. Wala ratbin wala yabis illa fi kitabin mubin. Aqara öl gorsy ýok hemme zadyndan ittilam bardyr diýipdir. Ýene bir aýet kerimede aýdýar: "Wa huwa Allahu fis semawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun." Men bir Hudaýy ki 7 gat asmandan habarym bar, 7 gat ýerden habarym bar diýipdir. Izinden aýdypdyr: "Wa ya'lamu ma taksibun." Defäňizden tadawanyňyza çelim näme zat kesbetseňiz habarym bar diýipdir. Dünýäwi zat kesbedin, çy ohrawy zat kesbedin diýipdir. Gözüňiz bilen muamalet edýän bolsaňyz, gözüňiz bilen tijaret edýän bolsaňyz, dünýäňiz gazanýan bolsaňyz, şondan habarym bar diýipdir. Emma kıyamatyňyz gazanýan bolsaňyz, gözüň bilen namahrem gözleýän bolsaňyz, gözüň bilen Qur'an-ı Kerim gözleýän bolsaňyz, ondan habarym bar diýipdir. "Wa ya'lamu ma taksibun." Şu ennam janyň bilen näme kesbetseň, meňe habarym bar diýipdir. Ýüreň bilen näme kesbetýän, ýüreňe näme zady mahfi edýän, habarym bar diýipdir Hudaý Taala. Pes ey musulman dogan, ondan şeýle Hudaý Tebaraka we Taala tamamy insan, tamamy mahlukatlaryň lehze be lehze bolup duran ýagdaýyndan habarly bolansaň, kän ewliýalar aglap dua edýänmişdikler.
Es'elukal haşyete fil gaybi ve şehade. Ya Rabbim, sen buyurdun hemmemize taşımız arasında bolşumuz ýalyk içimize arassalamaly. Zahiren ibadetin eteginde bolşumuz ýalyk batynymyz ibadetin eteginde bolmaly. Öýe bar bir köjümüz bir otaqda bolsak da Hudaý Taalaň buyrugynda bolmaly. Hemişe Allah Taalaň buyrugynda ýaşamaly. Musulmanlaryň arasynda sen din bilen bolşaň ýalyk halbetde de din bilen bolmaly buyurdun dipdir. Es'elukal haşyete fil gaybi ve şehade. Ya Rabbim, hem içim hem daşym deň okuýmaklygy senden dileýän. Hem içim gorkulu bolsun senden hem daşym gorkulu bolsun diýip ewliýalar dua edýänmişdir. Pes ey musulman dogan, Hudaý tebaraka we taala lehze be lehze nämet ýan bolsa, habary bar bolýan bolsa, biduna Hudaý Taalaň rezaýaty gymylamalar bolýan.